Bizde täzelik, bizde täzelik Media Media Salowmalikim, men Döwran, Habarsyz galma gepleşigine hoş geldiňiz. Gepleşigimize başlamamyzdan ozal hemme gelin-gyzlarymyzyň, enelerimiziň, ejelerimiziň, gyz doganlarymyzyň, kiçijek uýalarymyzyň ýetip gelen sekizinji mart Zenanlar günüňiz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Teswirleri okaýan bolýan dostlar, araňyzda wideony giç görýän, maňa giç gelýär diýýänleriňiz bar. Soňky wagtlarda ýutubda bir problema bar, ýagny bir mesele bar. Eger-de agza bolan bolsaňyzam hökmany suratda jaňjagaza basmasaňyz aýdanok, soobşeniýe gelenok. Şoň şonuň üçin hökmany suratda agza bolýas we jaňjagaza basýas. Bu günki täzeliklerimizde fewral aýynyň iň gowy klipini saýlamaly hem-de bet üýtgeşik-üýtgeşik kliplerimiz hem-de hip-hop dünýäsinden owadan täzeliklerimiz bar. Bu hepdeki klipimizi Gurbaş Atdaýewiň Ýaralydyň klibi bilen başlasym gelýär we üns bermeli ýeriňiz sahnalaryň geçişi ýagny o sahnadan bu sahna geçişiniň sužetiniň düýbünden üýtgemesi has owadan berekella. Ol günler ýadymdan çykaryp bilemok Sen gideniň bäri ýüzlerim gülenok Ýalbarsamda ýarym yzyna gelenok Näme sebäp boldy men bilemok. Gyzlar, esasan size ýüzlenýän. Iň gowy görýän aýdymçyňyz kim? Teswirlerde ýazyň men garaşýan. Bir. Iki. Üç. Dört. Bäş. Ýazdyňyzmy? Jelilmi? Meň pikirimçe Jelil. Alyň onda Jelilden Ýyladaý klipi. Gijelem sowuk gel meni ýyladaý Ellerim uzadaý gel ýyladaý ýyladaý Gijelem sowuk gel meni ýyladaý Ellerim uzadaý gel ýyladaý ýyladaý. Selbi Tuwaklyjowadan Garaşýan klipi. Saňa bagtym garaşýar ýene Geleniňe dünýäm garaşýar ýene Saňa bagtym garaşýar ýene Geleniňe dünýäm garaşýar ýene. Dostlar indiki täzeligimiz internediň gigandy Google-dan. Google Translate-inde ýagny Google terjimesinde türkmen dili girizildi. Ýagny Google-da türkmen dilini terjime etdirip bilýänsiňiz. We nesip bolsa YouTube-da we başga platformalarda-da gelse gaty begeneris. Ýaşlar teswirlerde koronawirus barada soraýanlaryňyz köp we esasan daşary ýurtdaky talyplarymyz soraýar. Talyplar, gorkmagyňyza gerek ýok. Maglumatlara görä, 35 ýaşdan kiçilere koronawirusy intäge degmändir. We esasan sagdyn iýip içmeli. Köp gök önümler, miweler iýiň. Alada etmäň, hemme zat gowy bolar. Parahat Amandurdyýew we Mähri Instagramda Bagt aýdymynyň toý klipini paýlaşdy. El berip eller gulagynda bagty Gowuşdy aşyklar bagtyýar Selbi Toý günümiz saçsyn ýollar ýagty. Cover şagajyklarymyzdan Habib Music magşup edipdir. Gaty gowy bolupdyr. Gözlerňe seredip durup bilemok-a Aýdasym gelýär emma diýip bilemok-a Bir bakyşda söýgi barmy ýa ýok Bar diýsem ynananok Ah, yeah, oh. Ýadyňyzda bolsa dostlar, siz bilen geçende bilermen oýny paýlaşypdym we bilermen oýnuň içinde ýaryşlaryň bardygyny habar beripdim we indiki täzeligim ýaryşlaryň her aý bolmagy, ýagny her aý ýaryş bol geçirilýär. Siz eger-de bilermen oýny ýüklemedik bolsaňyz telefonyňyza ýükläň, çakylyk koduna Mediatama ýazyň, On manatlyk hristal bizden size sowgat. Teswirleri okaýan bolyn, iOS üçin ýagny iPhone üçin bilermen oýun haçan bolar diýdiňiz, bir aý töwereklerinde iPhone üçinem bolar diýip aýtdylar. Ýaşlar size şeýleräk sorag, bizi nämeden görýäňiz? Androiddanmy, iPhonedanmy, kompýuterdanmy, telewizordanmy? Şu ýerden hökmany suratda ses berip geçiň. MP üç aýdymlarymyza gelenimizde hip-hop dünýäsinden täzeligimiz bar. Citizen 200 aýdymy bilen. Hakykat adamlarda ýok zat. Ýene bir hip-hop täzeligimiz köne möjeklerden, Iska Müslim, Däli dünýä. Bu däli dünýä, däli dünýä, bu däli dünýä Meň penjirämden däli dünýä reňksiz görünýä Bul däli dünýä, däli dünýä, bul däli dünýä Bul däli dünýä bize bäş gün ýaly däl görünýä. Instagram dünýäsindäki täzeliklerimize gelemizde DJ Bega DJ Bega öz Instagramynda istorisinde fan cover diýip istoriýa döretdi. Ýagny siz DJ Beganyň aýdymlaryny cover edip DJ Begany belleseňiz DJ Begaň Instagram sahypasynda ýer alarsyňyz. Ýagny siziň ornuňyz meň Instagram sahypamda. Instagramdaky ýene bir täzeligimiz Rahym Gurbanow at üstünde. Ýagny at çapýar. Meňem at çapasym geldi. Ine, dostlar, ýörite şu gün boş günümiz. At çapmana, bedew çapmana gaýtdyk. Şeýle etýän uçady gidip bolýar, serediň. Ine, gitdi. Hoppa. Hassa. Instagramda agzalarymyzyň birinden wideo geldi. Mahym bagşy bilen Atabaý halypanyň ogly Kuwat janly aýdym aýtýar. Dostlar, ýaş aýdymçylaryň arasynda geçiriljek bolýan bäsleşik barada köp soraglar geldi. Şolara gysgaça jogap berip geçeýin. Ýaryş nesip bolsa mart aýynyň onundan soň başlaýar. Bize iki sanak aýdym ugratýaňyz. Birinji aýdym türkmen aýdymy bolmaly. Ikinji aýdym islän aýdymyňyz, islän diliňizde, islän stiliňizde aýdyp bilýäňiz. Näme üçin 97-nji ýyldan uly bolsa bolanok? Media-TM topary we hemaýatkärler bilen maslahatlaşdyk. 97-nji ýyldan ulular islese arkaýyn aýdyma we klipe ýagdaýy ýeter. Şo sebäpden kiçilere diýdik, ýagny ýaşlara. Aýdymy Saz guraly bilen, isleseňiz saz guraly bilen, isleseňiz mantofonda açyp, isleseňiz bit goýberip aýdyp bilýäňiz, ýöne esasy zat janly bolmaly. Hem-de aýdasym gelýän zady wideonyň başynda özüňiz barada kiçijek bir maglumat aýtsaňyz, mysal üçin men pylany, pylany, pylanjy, pylany ýerden gatnaşýan diýseňiz has gowy bolar. Ýutubdaky täzeliklerimize gelemizde Merdan Annamuhammedowyň gepleşiginde Teatr režissýory halypa Täçmämmet bilen gepleşik etdi. Gözüňde uçgun barda sen men men adamyň gözünden köp zat alýan režissýor-da kärim. Sen ony ýöne iş gözläp ýa-da aý şu taýda aňsadrak köpräk ýatyp bolýar bärde obedden soň çyksaňam bolýar diýip gelmediň bildirip dur-da ol sen şon Geliň indi fewral aýynyň iň gowy klipini saýlalyň. Şu ýerden bäş sany klipi goýup geçjek. Ýöne size maslahatym, eger-de klipleri görmedik bolsaňyz, hökmany suratda ilki görüň, soňra ses beriň. Köneleri ýatlar şahajygymyzda Wepa Ýoldaşow, Biwepa aýdymy. Aýly agşam nurana aý, Ene ýele şugla saçýar. Asmandaky ýyldyzlaram Käte ýanyp, käte öçýär. Ýeke özüm oturyp men, Başym gama batyryp men, Ýatlaýaryn gara gözlem, Söýýän diýen ýalan sözlem. Biwepa ýarym, näzli dildarym, Biwepa ýarym, näzli dildarym. Geldik indi teswirleri okamaly şahajygymyza we geçen bölümde birinji teswiri ýazan Eziz Çaryýew ahyry birinji boldum diýip ýazypdyr. Eziz gutlaýan. Selin Selim şeýle diýipdir, Baýlyk arman bolsa-da, jennet arman bolmasyn. Dünýe gözýaş dökse-de, ene gözýaş dökmesin diýipdir we 160 laýk alypdyr. Ady belli däl bir dostumyz şeýle diýipdir, Hsbaba hbbsb ady. Döwran kyn görmeseň Media TM-nyň indiki sanynda gitarada aýdym aýdyp beräýseň. Goşulýanlar diýipdir, laýk diýipdir. 62 sany laýk alypdyr. Kyn görmedim. Ýaş talantlar gepleşiginde aýdym aýtdym. Şu ýerden geçip görüň. Mekan Merdanow şeýle diýipdir, Media TM-ny gollalyň. 40 müň agza ýetireliň. Mart aýynyň ahyry bir ýaşyny belläliň. Salýut atýas. Ýöne Döwran geçen sapar söz berensiň diýipdir. Nesip bolsa. Ýene bir gezek söz berýän. Mart aýynyň soňuna çenli 40 müňe ýetsek, salýut atýas we gowy belleýäs. Milaýa Milaýa şeýle diýipdir. Sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun ähli agzalar türkmen joralar doganlar hemmäňiziň eneleriňiziň ejeleriňiziň baýramyny gutlaýan güler ýüzleri solmasyn diýipdir. Menem ýene bir gezek ýetik gelýän sekizinji mart gelin gyzlar baýramyňyzy tüýs ýüregimden gutlaýan we bölümimiziň soňuna geldik özüňize gowja serediň hoş sag boluň. Matam kimden bu? Hä, şeý diýsene. Raz, dva, tri. E, po-russki znaешь, da? Чуть по чуть-чуть знаю, да. Po çuçu, po çuçu. Bu bu normalny. Şo YouTube düşündirsem. Teswirlep okadyň biri telefonda okamady, planşetde okaý Döwran. Ha. Ýok, pahyr Döwranda. Diýjek bolýan zadym näme indi şu gyzlar Jelili owarýar meni owarýar. Dur bär bär däl ata bu kellämden girdi meniň. Aslynda hakyky dünýä dilinde näme diýilýärdi? Ne bileyim men dünýä dilinde oňki söz barmy ýokmy? Menem şeýtýän ýöne öň bir gezek şeýtdi ol näme diýdi. Ondan soňam men diýýär admin diýýär. Boldy. Gaty gowy diýýär o. Instagramdaky Instagramdaky täzeliklerimize gelemizde. Normalny giren döwran. Gowy dälmi? We istoriýa döretmedi. Döredilýär-ä başga näme edilýär? Etdiň-dä şoň üçin durdum. Deme. Otura ýuwaş. 5 sany aýdym. Sag boluň. Bizde.